Salam qadırlı ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugün sizin bilen İsa Mesih'in atır iyisi diyen tema barada gürrün ederiz. Mukaddes kitapta siz İsa Mesih'e iman edenler Mesih'in atır iyisi deyip yazılan. Mesih'in atır iyisi. Bu ne mi demek? Atır iyis. Siz biliyeniz. Atır iyis atırdan geliyor. Bu yakımlı, qovu, özüne çekici bir iyistir. Mesih'in atır iyisi. İsa Mesih'ten atır iyis geliyordu. Ol şeyli təsirlidir, yakımlıdır. Hem adamları özüne çekicidir. Biz İsa Mesih'e iman edenler, bizim yüreğimizde Hudayın ruhu yaşaya. Mesih bizim yüreğimizde yaşaya. Eğer İsa Mesih bizim yüreğimizde yaşayan olsa, onda biz hem İsa Mesih'in saçan atır iyisini saçmalıdırız. İsa Mesih'ten gelen atır iyis bizim her birimizden gelmelidir. Atır iyis ne mi diyer? Atır iyis özüne çekicidir. Atır iyis hemme yere yayrayandır. Adamlar bunu iyis kap biliyorlar. Bu iyis hemme adamları özüne çekiyor. Ervet iyis olsa adamları kovup koyuyor ya da adamları daşlaştırıyor. Gelin Mukaddes kitaptan Korintoslara yazılan hatın 2. Korintoslar yani Korintoslara yazılan 2. hatın 2. babının 14-16. ayetlerini bilelikte okalım. Emma bizi Mesih'in iyisinden el-midama yenişli yollardan yörediyen, biz arkalı her yerde özünü tanımaklığın atır iyisini saçayan Hudaya şükür. Çünkü biz hem kutulayanların hem de helak bolayanların arasında Huday için Mesih'in atır iyisidirız. Biz birine ölüm getiriyen ölüm iyisi, beyleke olsa yaşayış getiriyen yaşayış iyisidirız. Kim bu zatlara münasip? Mesih'in atır iyisi, yani Huday, biz ona inanyanlar, İsa Mesih'e inanyanlar, onun çağalar arkalı, özünün atır iyisini saçıya. Bu atır iyis ne mi ediyor? Atır iyis, iman edenler için kurtuluş getiriyen iyistir. Ama inkar edenler için onların ahiretde dözak odunda yanacaklığını görkezyen iyistir. Atır iyis saçılan vaktinde eğer sen islesen onu saylap bileyen, atır iyisi kabul edip bileyen, atır iyisi inkar etsen, o senin için ölüm getiriyen iyisi olar. Emma bu zatlara kim münasip deyip yazılan? Bizim özümüz, her bir adam, Hudaya inanyan adam, İsa Mesih'in izine eğren adamlar, öz özünden Hudayın atır iyisini saçmağa münasip mi? Bular bunu öz gücüyle edip bilirler mi? Yok. Hiçbir adam bunu öz gücüyle edip bilmeye. 2. Korintoslara yazılan hatın 3. babının 4. 18. ayetlerinde gelin 4. ayetini ilki bilen okalım ve 5. ayeti. 4'ten 6'a çenli. Bizim Mesih arkalı Hudaya olan imanımız şeyledir. Bir zadı hamala özümüzden yağlı saymağa bizim özümüz ukuyuplu değildi. Eysem ukuyubumuz Hudaydandır. Ol bize harp değil de ruh esasındaki təze əhdin kullukçuları bolmak ukuyubunu berdi. Sebebi harp öldürüyer, yönü ruh
yaşa diyar. İsa Mesih arkalı. İsa Mesih'e bulan imanımız şeyle. Biz hiçbir zadı öz okuyubumuz bilen etmeyeriz. Hudaýyň bize beren okuyubu arkalı. Biz Hudaýyň atyr ýyslary bolup bilýäris. Hudaý biz arkalı öz ýysyny saçyp bilýär. Eger Hudaýda bolmasak, İsa'da ýaşamasak, onun atyr ýysyny biz saçyp bilmeýäris. Şonuň üçin biz öz güýjümiz bilen hiç bir zat etmeýäris. Biziň edýän her bir zadymız Hudaýyň güýji arkalydyr. Yine şörde belläp geçmeli zadymız bize düşünükli bolar ýaly. Biz näçe İsa Mesih'e ýakynlaşsak, şonça da bizden onun iyisi geler. Sizin durmuşunuzda şeýle zatlar boldumu? Elbette bolandır. Eger çilim çekýän adamlaryň arasynda otursaň, özüň çilim çekmeýän bolsaň, bir saat olar bilen bilelikde otursaň, olaryň çekýän çiliminiň tüssesi seniň üstüňe siňer. Öýe gaýdyp geleninde senden çilimiň isi şeýle çykýa berin, hamala özüň çekip gelen ýaly bolýan. Näme üçin beýle bolýar? Sebäbi olaryň ýanynda oturan wagtynda olaryň çekýän çilimiň ysy seniň üstüňe siňdi. Eger mysal üçin men balyk tutup balykçy bolup işledim. Her gün öýe gelen wagtymda menden balygyň ysy gelýärdi. Näme üçin? Adam näme zada ýakynlaşsa, ondan şol zadyň ysy gelýär. Bu gündelik durmuşda bolýan zatlar. Sizin her biriňiziň görýän zatlaryňyz, meniň hem görýän zatlarym. Şeýle hem İsa Mesih'iň atyr ýsyny saçmak üçin her gün ona ýakynlaşmak gaty wajypdyr. Eger sen ona ýakynlaşmasaň, onda ol da sana ýakynlaşmaz. Eger sen onun ýanynda bolmasaň, onun huzurunda, onun ýagtylygynda ýaşamasaň, onda senden İsa Mesih'iň ysy gelmez. Bu bir ýönekey düşünmek üçin. Gelin häzir dowam ettirelim. Galatlılara yazılan hatyň 5-nji babynyň 22-nji aýatynda ruhuň miweleri barada yazılıpdyr. Ruhuň miwesi bolsa söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabır, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk we nepsine buyurmaklyk bu zatlara karşı çykýan kanun ýokdur. Mesihiň atyr ysy diýmek ruhuň miweler diýmekdir. Eger sende ruhuň miweleri bar bolsa, gündelik durmuşyňda mukaddes ruhtan dolup, onun miweleri senin hereketlerinde, senin ýaşaýyşyňda görünýän olsa, onda sende Mesihiň atyr ysy bar. Onda sen hakykatdanam Mesihiň atyr ysyny saçýarsyň. Muny görkezmek gerek däl. Muny adamlaryň özü görýärler. Bu edil epidemiýa ýaly. Epidemiýa bu erwet zat. Emma şonuň ýaýraýyşy ýaly ýagşylyk, atyr ysda ýaýraýar. Mysal üçin bir toplam adamyň içinde oturýarsyň. Biri iň gowy atyrdan çalıp gelen olsa, şol öýüň içine şonuň ysy nähili ýaýraýar. Her bir adam şol adama ýakyn oturmak isler. Näme üçin? Sebäbi atyr ys özüne çekýär. Atyr ys ýakymly. Her bir adam onun ýanynda oturasy gelýär. Mukaddes ruhuň miweleri edil şeýledir. Ýagşylyk, yumşaklyk, söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabırlyk, mähribanlyk, sadyklyk, nepsine buyurmaklyk bu zatlara karşı çykýan kanun barmı? Bu zatları gowy görmeýän adam barmı? Eger adam ruhuň miwelerini gowy görmeýän olsa, onda bize bu düşünüksiz. Men pikir edýän beýle adam ýok diýip. Her bir adam ruhuň miwelerini söýär. Sebäbi o ýakymly,
özüne çekici. Her bir İsa Mesih'e iman eden adam, onun yüreğinde Hudaýyň ruhu ýaşaýar. Ol ruhu taýdan doğulan, onda hökman, ruhun miweleri bolmaly. Eger sende ruhun miweleri görünmeýän olsa, onda sende problemin var. Hudaýyň ýanyna gel. Hudaýyň ruhu bilen dol. Ve Hudaý senin üstünden öz atır ýsyny saçar. Şeýle de atır ýys var, erwet ýys hem bar. Erwet ýys näme diýe? Erwet ýys adamları özünden daşlaşdyrýar. Sebäbi hiç bir adam erwet ýysly ýerde oturmak islemeýär. Erwet ýys näme? Bu barada da Hudaýyň sözü gürrüň berýär. Galatlara yazılan hatyň 19-njy babynyň, ýa-ni 5-nji babyň 19-njy 21-nji ayatlarında ten işleri barada gürrüň berýär. Seredin bu näme diýe? Ten işleri bellidir. Olar zinahorluk, murdarlyk, ahlaksızlyk, butparazlyk, jadugoýluk, duşmanlyk, dawa, görüpçilik, gahar, jenjel, bölünüşük, pırgalar, içigaraçylyk, adam öldürmeklik, serhoşluk, aýşy eşret ve şonun ýaly zatlardır. Bulary edýänleriň Hudaýyň padşalygyny miras almajagyny ozal aýdyşymýaly. Ýene de aýdýaryn. Ten işleri bellidir. Olar diňe erwetlikdir. Ýanky aýdyp geçişimiz ýaly. Ten işleri adamları özünden daşlaşdyrýar. Ruhun miwesi bolsa adamları size yakınlaşdırýar. Sebäbi ruhun miweleri yakımlıdır. Her bir adamı özüne çekýändir. Mukaddes kitapta dürlü hili misallar var. Biz Mukaddes kitaptan dürlü adamların durmuşundan öğrenip bilýäs. Hudaýyň atyr ýsyny saçýan, Hudaýyň şöhlesini saçýan, gözlerinde nuru bar adamların durmuşuna seredeliň. Köne ähde Musa peýgamber ýaşap geçti. Ýanky aýdyşymyz ýaly, sen näme ýakynlaşsaň ýa-da kime ýakynlaşsaň, onun ýsy sana täsir eder. Senden de şeýle ýs geler. Eger sen Hudaýa ýakynlaşan bolsaň, onda Hudaýyň atyr ýsy senden gelýär. Eger de sen erwetlige ýakynlaşsaň, onda senden erwet ýslar geler. Musa peýgamber kanun alan wagtynda kanunu daşlaryň ýüzüne ýazyp alanda 40 gün dağın yokorsunda Hudaý bilen duşýar. Hudaý ona kanun berýär. Olam kanunu daşyň ýüzüne ýazýar. Haçanda kanunu ýazyp bolandan soň Musa peýgamber dağdan aşağı inýär. Bütün Israil halky ona garaşýar. Israil halky düşüp gelýän Musany görende gorkýarlar. Näme üçin? Sebäbi Hudaý bilen duşandan soň, onun bilen gürleşenden soň Musanyň ýüzünden şöhle saçýar. Onun gözlerinde nur bolýar. Halk onu görüp bilmeýär. Olar gıýgyrşýarlar. Netijede Musa öz ýüzüni gizleýär. Öz ýüzüni ýapýar sebäbi halk onu görüp bilmeýär. Näme üçin? Musanyň ýüzi hemişe şeýledimi? Yok. Ol Hudaýa näçe ýakynlaşsa, Hudaý bilen 40 gece gündüz dağın yokorsunda bolup onun keşpi ütgeýär. Adamlar günäli bolanlygy üçin Hudaýyň şöhratyny görüp bilmeýärler. Olar hatda Musadan haýyş edýärler. Sen git de Hudaý bilen duş. Hudaý bize näme aýtmak istese, sen üstüň bilen aýtsyn. Sen de getir de bize yetir diýär. Musa Hudaý bilen duşan wagtynda ýüzündäki perdeni aýyrýar. Ondan eşidýär. Eşidýän hawaryny aşak düşüp halka aýtmak üçin ýüzüni gizläp halka aýdýar. Sebäbi halk onun ýüzüne seredip bilmeýär. Ine seredin. Hudaýa ýakynlaşmak sizin keşpiňizi ütkedýär. Sizin ýaşaýşyňyzy ütkedýär. Siz täsirli, şöhle saçýan, parahatlyk, söýgü saçýan insan olarsyňyz. Seredin, kanun bul geçip barýan bir zat. Eger kanuny kabul eden wagtynda Musanyň ýüzi şeýle şöhle saçan bolsa,
onda ruhun hizmeti ondan has güçlü olmalı değil mi? Biz Hudaýyň ruhu bizim yüreğimizde yaşaya. Hudaýyň ruhu bizim bilen. Hudaýyň özü İsa Mesih bizim yüreğimizde yaşaya. Musa hemişe del her wagt kä wagtlar Hudaý bilen duşýardy ve ondan habar alýardy ve halka ýetirýärdi. Şeýle bolan wagty her geze Hudaý bilen duşanda onun keşbi ütkeýärdi. Emma Hudaýyň huzuru bizim içimizde, bizim bilen her gün ýaşaýar. Onda bizim yüzümüz hemişe nur saçmalı dälmi? Daş töweregimize Mesihiň atyr ysy bizim üstümizden seçilmeli dälmi? Gadyrly doganlar, bu barada oýlanyň. Hudaýa ýakynlaşyň. Onun keşbine meňzeň. Hudaýyň atyr ýsyny saçyň. Bul adamlara ýaşaýyş getirer. Hudaý sizi bereketlesin. Yine de mukaddes kitapta köp täsin zatlar var. Gelin buların käbirlerine yine de deyip geçelim. Selanikliler diyen bir yığınak bardı. Ol yığınağa yazılan hat 1. Selanikliler 1. bab 4. 8. ayatlarda şeýle zatlar yazılan. Ey Hudaý tarapyndan söýleýän doganlarım, biz onun sizi saýlanyny bilýäris. Çünkü bizim ýaýradan hoş habarymız size diňe bir söz bilen däldi, gudrat bilen, mukaddes ruh bilen, uly ynam bilen gelip gowuşdy. Biz araňyzda kak, sizin peýdaňyz üçin nähili ýaşandygymyzy özüňiz bilýänsiňiz. Siz agyr muşakkatlara garamazdan, mukaddes ruhun beren şatlygy bilen sözü kabul edip, bizden ve repten görelde aldyňyz. Şeýdip hem Makedoniya bilen Ahaýadaky bütün imanlılara görelde bolduňuz. Çünkü Rabbin sözü sizden eşidilip uğradı. Hudaýa bolan imanınızın habary diňe bir Makedoniya, Ahaýa däldi. Hemme ýere ýaýrady. Şoňa göre de bize gürrüň berere zat galmady. Selanik ýygnagy bir kiçijek bir İsa Mesih'e iman edýän adamlaryň toplumy. Olaryň Hudaýa bolan imany diňe bir şol töwerege däl. Bütün Ahaýa, bütün Makedoniya olaryň Hudaýa bolan imany şeýle ýaýraýar. Ol ähli imanlylara siz görelde bolduňuz diýär. Olaryň täsiri şeýle uludy. Olaryň Hudaýa bolan imany bütün yer ýüzüne belli boldy. Gadyrly dost, senin iman edýäniň, senin Hudaýa bolan imanyň, senin gowy işleriň, senin atyr ýsyň nireler çenli belli. Goňşyň senin Hudaýa ynanýanyňy bilýärmi? Ya ýaşaýan o wagtda senin gowy adamlygyňy adamlar aýdýarmy? Senin täsiriň nire çenli ýetýär? Sende Hudaýyň täsiri barmy? Senin imanyň hakda kimler bilýär? Ya da sen gizlenip ýaşaýanmy? Senin gowy işlerini görüp adamlar Hudaýa şükür edýärlermi? Bu zatlar gaty wajyp zatlar. Senin imanyň bar bolsa, Hudaýdan gorkup ýaşaýan bolsaň, onda senin atyr ýsyň daş döwrege ýaýramaly. Eger ýaýramaýan bolsa, onda näme üçin? Men bilemok näme üçin. Sen özüň bilýän, Hudaý bilýär. Men özüm barada bilýän. Hemişe atyr ýsy saçanmy? Yok. Kä wagtlar saçýan, kä wagtlar yok. Eger saçmayan olsaň, onda näme üçin diýip öz-özüňe sorag bermeli. Men de özüme sorag berýän. Eger men Hudaýyň atyr ýsyny saçmayan olsam, onda problema kimde? Mende. Men Hudaýa ýakynlaşmaly. Men Hudaýa ýakynlaşanymda onda atyr ýs meniň üstüm arkaly ähli ýere ýaýrar. Goý Hudaý sana akpata bersin, seni bereketlesin. İsa Mesih'in adıyla. Amin.